Türkmen prezidentinin önümü önürcüler. Sol sanını buğday yetiştiren dayıhanlar bilen öz wagtyny hasaplaşmak barada beren tawsyryklarına garamazdan sebitlerin raýatlarynyň manat nagtlaşdyrmakda çekýän kynçylyklary resmi taýdan tasdiklenmedik maglumatlara görä bank işgärleriniň bir kanun gazanjyny öwrülýär. Öz etraplaryny pul nagtlaşdyryp bilmeýän owu hojalyk işleriniň gyzgaranlyk wagtyny maşgala zerur bolan aylyk haklaryny nagtlaşdyrmak üçin Mar şäherine gelýän owa ýaşaýjylary häzir has köp duşýar diýip sebitde habar berýär. Azatlygyň habarçysy banklara baryp, ol ýerden käýinip ýa sögünüp çykan adamlaryň bir näçe bilen anonimlik şertini söhbetde sorly. Haýsy banka barsaň, ol ýerdäki bankomatlar daşyndan heredeninde içi pully işleýän ýary görnýär. Emma kartyny salyp pul çekjek bolsaň, pulun ýokdugy belli bolýar diýip habarçy bilen gürleşen owa adamlar aýtdy. Adamlar kötenip bir ýerde bankomat bar bolsa aýlanyp çykanlyklaryny, emma şu wagta çenli hatda banklardaky bankomatlarda hem pul tapmanlyklaryny görüň berdiler. Banklara baran we pul tapmadyk adamlar ol ýerde oturan gödäwçileriň ýanyna baryp pul ýokmy diýip soraýarlar we pul ýok. Ýöne isleseňiz kartlaryňyzyň içinde näçe pul bardygyny görüp bilersiňiz diýen jogap alýarlar. Azatlygyň habarçysy Halk Bankyna pul nagtlaşdyrmaga gelen adamlar bilen bank gödäwçisiniň arasynda bolan gürrüňleri şaýat boldy. Adamlaryň biri bir kartymyzyň içinde näçe pul bardygyny bu ýere gelmäkägem bilýär. Telefonlarymyza SMS gelýär diýip gödäwçi nägileligini bildirdi we ya kartymyň içinde näçe pul bar diýip banka gelýän adamam barmy diýip geň galyp sorady. Beýleki banklara baramyzda da aýtdyk. Saňa da aýdaly. Näme üçin içinde pul ýok bolsa bankomatlar toga sokulgy. Hamala içinde pul bar ýaly işledip goýupsyňyz. Öçük bolsa gelen adam işläni ok diýip ýerine giderdi. Wagt ýetirmedi diýip burruňa ýene bir adam goşuldy. Başga ardedere ýerleri bolman soň bank gödäwçisine nägileligini bildiren adamlar eger içinde pul bolmasa bankomatlary öçürüp goýmagy, adamlara umyt berip olar has beter kötemegi betetmegi talap etdiler. Emma gödäwçi içinde pul bolmasa da bankomatlary öçürmeýänliklaryny, olaryň giýjesine de işläp durýanyny aýtdy we işlemeýän ýöne pullu bankomatlaryň hem sırnaşdy. Her bankda bir öçük duran bankomat bardyr. Ana şonuň içinde pul bar. Eger etmelisini edip her 200 manada 20 manat berseňiz bir sagatyň içinde pullaryňyzy nagtlaşdyryp bererler. Emma Halk Bankda öçük duran bankomat görmersiňiz. Sebäbi hiç ýerine pul hakykatdan hem ýok diýip Halk Bankyň gödäwçisi aýtdy. Mundan başga Senagat Bankyna baryp edilýänini edeýin diýseňiz size kömek ederler. Ýöne men aýtdy diýmäň diýip Halk Bankynyň polisiýaga ýemli bankomat gödäwçisi adamlara goşadyrnak içinde gowy maslahat berdi. İşigimde howul urjak bolýan. Ustalar ýerini gazyp ýörler. Men olara sement alyp bermeli. Dükanlar kartdan pul kabul etmeýär. Bir halta sement 120 manat. Men 5 halta almaly. Kartymda bolsa 613 manat bar. 13 manatym artýar. Şonu bereýin, kömek edin diýip duran adamlaryň biri gödäwçi aýylandy. Emma ol özüniň bir işi başarmaýanlygyny aýtdy diýip Azatlygyň mardak habarçysy ýazýar. Azatlygyň habarçylary türkmen raýatlarynyň manat nagtlaşdyrmak kynçylyklary barada 2016-njy ýyldan bäri ýylgyderli habar berýärler. Şu aralykda daşary ýurt walutalarynyň manadyň garşysynda hükümeti onlar çetse ýokarlaryny we şonuň bilen baglykda harytlar durmuş hem kän gymmatlady. Emma türkmen häkimetleri ýurtdaky nagd pul ýetmezçiliginiň sebäpleri barada hiç bir düşündürüş bermelik bilen bir hatarda ähli boýunça ul öz sanlaryny çap etmek bilen ýylatyň aýlyk zähmet taklarynyň hemişe öz wagtyny tölenýänligini tekrarlamagy dowam etdirýärler.